Halkara paraxaçılığı ananışmak ilne iğdidarlı zähmet üstünlüklerini beslenen döwrübab dokma kärhanalaryň birim Türkmenistanyň dokma senaty ministrleriň Türkmenabad pamyk egirji kärhanasy. Dünýäniň öňde barjy kemel dokma enjamlaryny bir kemsiz enjamlaşdyrylan dokma kärhanasyna şuýlan ilkin jaýynyň jemi boýunça 210 tonna naq paýty ýüpli taýýarlanyp, geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirmezde önümçiligiň ötüş tepini 110 götürme deň boldy. Bu ýerde ýanwar aýynyň dowamyny önümçiligiň ötüş tepini 179,14 götürme barabar boldy. Taýýarlanan naq paýty ýüplerini sarp ejere ýetirmekde de netijeli işleri alınıp barly. Kärhananyň agdyr işçi hünärmenleriniň ihlasy zähmetiniň netijesinde pamyk egirji kärhanasyna ýokary hili naq ýüprekleri öňürmekde öwge münasip işleri alınıp barly. Zähmet üstünliklerini beslenýän önümçilik kärhanasyna häzirki döwürde sarp edijileriň sargytlaryna laýyklykda esasan naq ýüprekliň 34lik belgili görnüşiniň önümçiligi üstünlikle alınıp barly. Bu ýerde önürleýän önümliň hil barlygyna aýratyny ähmiýet berilýär. Kemel enjamlar bilen ipçedilen barlygyny önümiň hilini ýokary derejede taýyk kesgitlemege mümkinçilik berýär. Netijede önürleýän ýokary hili naq ýüprekleri bolan islegem gün saýyn artýar. Kärhananyň agdyr işgärleri pudugy ösüşleň täze belentliklerini çykaran gahrman arkadamyda hemde hormatly prezident bilen hoşallyk sözlerini beýan edýärler.